Salam gadyrdan iyleşler. Yetip gelen täze 2018-nji ýyl bilen siziň hemmäňizi gutlaýaryn. Bu täze ýylda size täze bereketlerini, şatlygyny we parahatlygyny bersin diýip siziň üçin dilek edýärin. Siziň kalbyňyzda we maşgala ojagyňyzda çyn Rebden bolan bagtlylygy üpçün etsin diýip arzu edýärin. Her bir insanyň bagtly bolmagynyň çeşmesi, esasy Rebbin özüdir. Onu tanamak arkaly, onun her birimiz üçin maksadyna düşünüp, ajaýyp halaskär İsa Mesih'e iman etmek arkaly, çyn bagtlylyga yetip biljegimizi bize Hudaýyň mukaddes ýazgylary öwredýär. Biziň alyp barýan gepleşiklerimiziň maksady hem şudur. Şonuň üçin gelin ýazgylary öwrenmege dowam edelim. Ve Yahya'nın Hoş Habar kitabyna İsa Mesih'i haça çüýlänlerinden soň näme bolandygyny we İsa Mesih'in ölendiginiň suwutnamalaryna seredip geçelim. Köp adamlar İsa Mesih'in haça çüýlenip öldürilendigine ananmaýarlar. Eger İsa Mesih Hudaýdan gelen peýgamber bolsa, ýa-da Reb Hudaý bilen bir bolan biri bolsa, onda näme üçin Hudaý onuň öldürilmegine ýol berer diýip soraýanlar hem bar. Ýa-da käbir inançlarda İsa Mesih hakykatdan ölmedi, jaýlanmady hem, direlmedi hem diýip öwredýärler. İsa'nın yerine başga birini haça çüýläpdirler. Ýa-da Hudaý başga bir şagirdini İsa meňde şal edip onuň haça çüýlenmegine ýol beripdir. Ve İsa'nı bolsa diri ýanyna alypdyr diýenler hem bar. Ýa-da İsa ölmändir, soňam ýaşapdyr we soňra başga bir ýerde ölüp jaýlanypdyr diýip inanýanlar hem bar. Emma biz İsa Mesih'i tanajak bolsak, İsa ýaşap geçenden soň 600 ýyl ýa-da 700 ýyl soňra orta çykan maglumatlara, kitaplara inanman, İsa Mesih baradaky esasy çeşme, İncil'e esaslanmalıdırız. İncil bize İsa Mesih'in haçta ölendigini, jaýlanyp soňra 3-nji güni direlendigini aýdýar. Bulary hakykat esasynda öwrenmek biziň üçin wajypdyr. Çünki İsa Mesih baradaky hoş habaryň, ýagny biziň imanymyzyň esasyna İsa Mesih'in ölmegi, jaýlanmagy we direlendigi in esasy iman diregi bolup durýar. İsa Mesih'in dünýäge gelmegi, onun eden işleri, hatta ölümi we direlişi hem Hudaýyň biziň üçin görkeden merhemetidir, danalygydyr we gudratydyr. Bu sebäpden İsa Mesih'in Resuli Paulus bularyň wajypdygy barada ine şeýle diýär. Helakçylyk ýolundan barýan adamlar üçin haç baradaky habar, ýagny İsa Mesih'in ölendigi baradaky habar akmaklykdyr. Emma biz, ýagny gutuluş ýolundan barýanlar üçin bu Hudaýyň gudratydyr. Emma çağırlanlar üçin Yahudy ýa-da Yahudy däl, parhy ýok. Mesih Hudaýyň gudraty we danalygydyr. İsa Mesih'i tanamak ine bu sebäpden gaty wajypdyr. Çünki ol Hudaýyň biziň üçin bolan gudraty, danalygy we merhemetidir. Eger biz bular barada hakykaty biljek bolsak, onda biz dünýädäki başga maglumatlara ýa-da dinlere däl, Hudaýyň ýazgysy İncil esasyna we hakyky taryhy maglumatlar esasyna öwrenmeliriz. Gelin ilki bilen İsa Mesih'in nädip jan berişini we soňra jaýlanyş taryhyny İncil'in Yahya bölümünden okap geçelim. Yahya 19-njy bab 28-nji ayatdan okap başlarız. Onsoň İsa ähli zadyň tamam bolup barýanyny bilip, mukaddes ýazgylaryň berjaý bolmagy üçin suwsadym diýdi. Eskerler sirkeden dolu küýze bir eskini batyryp, käkilik otunyň baldagyna daňdylar da içirjek bolup onu İsa'nın agzyna ýetirdiler. İsa sirkeden dadyp, hemmesi berjaý boldy diýdi
ve başını egip can verdi. Şu okan ayetlerimizde ünüs vermeli zat avtorun bize İsa Mesih'in durmuşuna hatta ölümüne hem mukaddes yazılardaki öňünden aýdylan peýgamberliklerin köpüsünün jik-mejik berjaý bolandygyny bize bildirmek isleýändigidir. Mysal üçin Yahya şu ýerde İsa Mesih'in susandygyny we oňa içirjek bolup ajy sirke berenliklerini ve bu barada öňden Zeburda aýdylan ine bu sözleriň berjaý bolandygyny bize görkezýär. Güýjüm küýzäniň döwügidek gurady. Dilim de kentlegime yapıştı. Çünkü ölüm topragyna sen meni koydun. İsa Mesih Rabbimiz çeken beden taýdan ejir eziyetleri netijesinde ve en esası hem bizim günahlarımızı öz üstüne alanna Hudaýyň şöhratynyň, onun mukaddesliginiň İsa'dan uzaklaşandygy üçin ruhu taýdan eziyet çekmeleri onu suwsatdy. Ol hyzmatyny başlan wagty suwsapdy. Bu wagt yerdäki işini, hyzmatyny bitirip barýan wagty hem iň soňky gezek suwsady. Ol biziň gelecekde suwsamazlygymyz üçin suwsapdy. Eskerler İsa Mesih suwsanyna ona bir damja suw hem münasip görmediler. Ona suw vermän öt ýaly ajy bir sirke berdiler. Bu bolsa ine bu peýgamberligiň berjaý bolandygyny bize görkezýär. Olar nahar ýerine maňa öt berdi. Suwsanymna sirke içirdi. Ýazgy bize peýgamberlikleriň İsa Mesih'in durmuşuna şeýle berjaý bolandygyny görkezmek bilen onun halaskär Rebdigini tanap bilip iman edip Hudaýyň ajaýyp gutuluşuna ve İsa Mesih'täki bereketli ýaşaýyşyna eýe bolmagymyzy isleýändigini bize görkezýär. Peýgamberlikleriň maksady barada ýazgy bize ine şeýle diýip düşündürüş berýär. Peýgamberler siziň üçin taýinlanan bu halas bolmaklyga dolu düşünmäge çalışdylar ve bu merhemet dogrusyna öň peýgamberlik etdiler. Olaryň kalbyndaky Mesih'in ruhy, onun çekmeli ejirleri ve ejirlerden soňky şan şöhraty barada owaldan äşkär etdi. Olar bularyň nähili ve näme wagt boljakdygy barada mukaddes ruhyň näme görkezýändigini aňlamaga çalışdylar. Şonna bu habaryň peýgamberler üçin däl, siziň üçindigi aýan boldy. Häzirki wagtda bolsa, gökden berilen hoş habar size mukaddes ruhyň gudraty bilen wagt edilýär. Bu zatlara hatta perişteler de düşünmäge çalışdylar. Hatta peýgamberleriň hem garaşan ve perişteleriň hem düşünmäge çalışan bu İsa Mesih baradaky hoş habaryny eşitmek biziň üçin nähili batlykdyr. Eger siz biziň bu gepleşimimiz arkaly ýa-da başga ýollar arkaly Mesih'in hoş habaryny eşidýän bolsaňyz, bu size Hudaýyň aýratyn bir mümkinçilik berýändiginden alamatdyr. Ýazgy bize İsa Mesih'in can berendigini aýdýar. İsa Mesih ölmedi diýen yalan maglumata inanýan bolsaňyz, onda hakikaty bilip Mesih'in can berendigine inanyň. Sebäbi İsa Mesih ölenne hem özü üçin ölmän biziň günahlarymyzyň bagyşlanmagy üçin, biziň Hudaýyň öňünde kabul edilmegimiz üçin, biziň Rabbiň gowlugyny, söýgüsini, rehim şepagatyny, süýjü bereketli durmuşyny dadyp görmemiz üçin İsa Mesih ajy ölümi, eziyettir ejirleri dağıtmalı boldy. Sebäbi Hudaý akyla sığmaz, ank edici söýgü bilen, özünü söýmeýän, günählerin içinde olan, nälet aslında olan biz insanlary söýdi. Şonuň üçin hem özünün iň gymmatly, özünden bir bölek olan İsa Mesih'i biziň üçin ölüme tapşyrdy. Hudaýyň bu çuňur söýgüsini ve Mesih'in ölümünün maksady barada
Hudaý ýazgyda şeýle diýär. Hudaý dünýäni ören söýenlik üçin özüniň yeketäk ogluny, ýagny İsa Mesihi berdi. Ol muny İsa Mesihe iman edenleriň hiç biri helak bolman, baky ýaşaşy gowuşmak üçin etdi. Hudaý ogluny dünýäni höküm etmek üçin däl, eýsem dünýä ol arkaly halas bolsun diýip iýerdi. Ona iman eden höküm edilmez. Emma iman etmedik, eýýäm höküm edilenler. Sebäbi ol Hudaýyň yeketäk ogluna, ýagny ruhy manyda oglu bolan İsa Mesihe iman etmedi. İsa Mesihiň janyny bermeginiň maksady ona iman edenleriň günäniň gulçylygy astyna, näletinde galyp, bu dünýäde hem bedbaglykda helak bolmak we bakyetde hem cehennem odunna baky helak bolmaktan halas etmek üçin. İsa Mesihiň biziň günälerimiziň tölegi üçin ölenligine, Gurbanlyk gudu kimin mukaddes kanyny dökenine iman eden helak bolmaz. Ahirette hem höküm edilmez. Muny bilmek we bu hakykata inanmak nähili ajaýyp zatdyr. İsa Mesih can berenden soň nämeler bolup geçenligi barada ýazgydan okamagy dowam edeliň. Şol gün taýýarlyk günüdi. Ertesi bolsa esasy gün, Sabat günüdi. Şol sebäpden Sabat günü cesetler haçta galmaz ýaly Ýahudlaryň baş tutanlary Pilatdan haça çüýlenenleriň injiklerini döwüp cesetleri aşağı düşürmegi haýyş etdiler. Şonuň üçin hem eskerler barıp ilki bilen İsa'nın gapdalyna haça çüýlenen birinji adamyň, soňra ikinji adamyň injiklerini döwdiler. Emma İsa'nın ýanyna gelenlerine onun eýýäm ölendigini görüp injiklerini dövmediler. Muňa garamazdan eskerleriň biri naýza bilen onun böwrüni dildi. Şo bada ondan kan bilen suw çogduruldy. Muny gören adam şaýat boldy. Onun şaýatlygy hakdyr. Ol siziň iman etmeňiz üçin özüniň dogry sözleýändigini bilýändir. Bu iş onun yekece sünkü hem dövülmez diýen mukaddes ýazgylaryň berjaý bolmagy üçin boldy. Mukaddes ýazgylaryň başga bir ýerinde bolsa, olar özleriniň deşim edenine serederler diýilýär. Şu taýda ýene dinar ýolbaşçylaryň insawynyň hem ölüdigini görýäris. İsa Mesihi günäsiz ýere ölüme höküm edilmegini gazanyp da bu wagt dinleriniň Sabat günü düzgününü berja etmeň aladasyndadylar. Sabat günü ýetip gelýänligi üçin we Pesah bayramynyň iň wajyp bayramçylyk günüdigi üçin haçta ölen adamyň galmagyny isläni okdular. Bu sebäpden haçtakylaryň injiklerini döwüp tiz ölmäge kömek etmege soradylar we cesetleri aýyrmak istediler. Hudaýyň şöhratyny, söýgüsini, rehim merhemetini bir gyra etip, insanyň öz şahsy şöhraty, menmenligi, maksady üçin bolan dindarlyk, iman däp desurlary Hudaýyň öňünde puşlukdyr. Biziň her birimiz, hatta imanly boluwan, belki de nähildir ruhy hyzmatçy, ýa-da ýolbaşçy, ruhy çopan ýaly wezipedir hyzmatlarda boluwan, kalbymyzdaky isleglerimize, maksatlanmada, arzu-höweslerimide, niyetlenmede ünüs bermesek, şeýle bu Mesihi höküme beren dinarlar ýaly bolup bilersiz. Olar hak Hudaýy bilseler de, Hudaýyň mukaddes ýazgylaryny jikme-jik okap öwrenseler de, wagt etseler de, dini däp desurlary şeýle iýdi giderli berja etseler de, bularyň baryny Hudaýyň şöhraty üçin, onuň maksady üçin etmän öz şahsy bähbitleri üçin can çekip, yürekleri Hudaýdan uzakta galan adamlardylar. Gadyrdan imanly doganym, sen näme üçin can çekýän? Ruhy hyzmatyny kim üçin edýän? Öz awraýyň, maksadyň, şöhratyň üçinmi? Ýa-da Hudaý üçin? Hudaýymyzyň elini däl de, onuň kalbyny,
onu begendirjek zatları, ýagny Hudaýyň şöhratyny, paçalygyny we onuň dogrulygyny çyn kalbymyzdan dolu isläp, olar üçin ýaşalyň. Eger taryha dolanyp gelsek, soňra eskerler beýleki garakçylaryň injiklerini, sünklerini döwdiler. Emma İsa Mesihiň eýýäm ölenligi üçin onuň sünklerini döwmediler. Bu bolsa bilşimiz ýaly, İsa Mesih baradaky ýazgylardaky başga bir, ýagny onuň gurbanlyk güdükmin biziň günälerimiz üçin öldürilip, sünkleriniň döwülmejegi işaret edilip aýdylanlaryň berjay bolandygyny bize görkezýär. Bilşimiz ýaly, İsa Mesih'e biziň Pesah guzyymyz hem diýilýär. Pesah näme aňladýar diýmeňiz mümkin. Pesah diýmek Ýewrey dilinde bolup sowluk geçmek ýa-da sowa geçmek diýmegi aňladýar. Hudaý Israil halkyny Misriň güýçli elhenç padşasy Faraonyň elinden gulçulukdan azad edenne Misriň üstüne 10 sany bela getiripdi. Şol belalaryň 10-njysy ölüm belasydy. Misir ýurduna ilkinji doğulan çağalaryň hemmesine ölüm bir gijede gelip janlaryny alypdy. Emma bu beladan İsrail halkynyň gutulmagy üçin Hudaý olara bir çıkalga beripdi. Ýagny näme etmelidiler? Ýaş bir guzyny alyp, onu öldürüp, onuň ganyny bolýan jaýlarynyň gapysynyň söýelerine çalmalydylar. Ve bu gan jan almagy gelýän perişte üçin şol gan çalınan öýden sowluk geçmek nişanydy. Bu üçin soýulan şol guzynyň hiç bir sünkü hem döwülmeli däldi. Muňa meňzeşlikde Hudaý İsa Mesihiň dökülen ganyny iman bilen kabul edenlere ölüm belasyny, höküm edilmek ve helakçilik belasyny getirmez. Bular ondan sowlup geçer. Hatta İsa Mesihiň sünkleriniň döwülmändiginde hem biz Mesih baradaky şaýatlyk we tasdiklama görýäris. Şeýle köp suwutnamalar bolsa da İsa Mesih'i ret etjekmi? Ýa-da kabul edip, onuň seniň hem günäleriň bağışlanmagy üçin ölenligine iman edip, onnaky ebedi ýaşaýşa eýe boljakmy? Mesihiň ölenligi bilen bagly taryhda ýene bir üns bermeli zat, İsa Mesihiň injiklerini döwmeseler-de, onuň böwrüni naýda bilen dilendikleri. Şol wagt ol ýerden gan bilen suwuň akanlygy aýdylýar. Bu kiçijik bolsa da taryhy şaýatlyk we maglumat käbir adamlaryň İsa'nyň ölenligini ret etmäge çalyşyp, İsa haçy çüýlense-de ölmän galypdyr. Ölmän özünden giden İsa'ny gabyrda goýupdyrlar we soňra ol özüne gelipdir diýenleriň bu ýalňyş düşünjelerini puja çykarýar. Mysal üçin eger İsa Mesih ölmedik bolaýanda hem beýle böwrüniň naýda bilen dilinmegi, şeýle gan we suw akmagy onuň diri galmagyna hiç hili mümkinçilik beren okdy. Ondan başga da müňlerçe adamlary şeýle elhenç ölüme sezebar edýän Rim eskerleri adam öldürmäge gowy hiç kimi haçtan diri düşürmäge ýol beren okdylar. Başga bir tarapdan bolsa, İsa Mesihiň böwrüniň şeýle naýda bilen deşilmegi ýene bir İsa Mesih baradaky peýgamberligiň berjay bolmagyna getirdi. Bu barada Zakariya peýgambere şeýle aýan bolupdy. Olar özleriniň deşim edenine, ýagny maňa serederler. Nowbahar oglu üçin ahyn ala çekýän ýaly acı göz ýaş dökerler. İsa Mesihiň böwri deşildi. Belki ol yerden onuň gursagyna adamzat üçin şeýle köp çuňur söýgüden dolu ýüregi görnenler. Belki de ol ýürekde seniň, meniň we oňa Reb we Halaskär diýip ýüzlenjek her bir imanlynyň atlary görünmez harplar bilen ýazylanlar. Hudaý üçin iň gymmatly, iň ýakyn bolan, Hudaýyň akyldarlygy, gudraty
merhemeti ve söýgüsi bolan İsa Mesih senin ve menin üçin can berdi. Onun bedeni kesim kesim boldy. Böwri bizim üçin dilinni. Gadyrdan iyleşim, mähriban doganlam. Belki de sen meni Hudaý söýmeýä. Ol menden razy däldir. Ýa-da menin hiç hili gymmatym ýok diýip oýlanýansyn. Belki de durmuşyňna söýgini, gymmatyny, batlylygy bu dünýeden, adamlardan, puldur baýlykdan, adawraýdan gözleýänsiň. Ýa-da Hudaýyň söýgüsini, gutuluşyny, bereketini, ýagşylygyny kazanmak üçin nähildir bir dine başvuransın. Ýa-da dinarlyk bilen Hudaýyň razylygyny, söýgüsini kazanmaga çalışýansın. Ýa-da belki de hatta İsa Mesih'e inanýan diýip de onuň saňa bolan söýgüsine şüphe edýänsiň. Ýa-da oň söýgüsi saňa yeterlik däl ýaly duýulýanlar. Eger bularyň biri sen bolsaň, onda İsa Mesih'iň senin üçin ölenligini ýatla. Onuň eziýetlerini, onuň bu eziýetlere çydanlygyny, onuň can berişini, mukaddes ganyny senin üçin dökenligini ýatlagyn. Ol bularyň baryny heniz biz günäkärkä, imansyz wagtymyzda, Hudaýyň duşmanlary wagtymyzda ol bizim üçin janyny gurban berdi. Bu bolsa onuň bizim üçin bolan çäksiz söýgüsiniň suwutnamasydyr. Indi biz ona iman edip, ona boyun bolup, onuň şöhraty we maksady üçin ýaşamaga borçluduruz. İsa Mesih ölenden soň onuň jaýlanandygyny bize ýazgy öwredýär. Onsoň İsa'nın şägirdi bolan ýöne Yahudilerden gorkup, muny ýaşyryp gören Arimatiýaly Ýusup onuň cesedini haçdan düşürip almaga Pilatdan ruhsat sorady. Pilat ona ruhsat berdi. Ol baryp İsa'nın cesedini haçdan düşürip aldy. Odol giýjäniň içinde İsa'nın ýanyna baran Nikodim hem Ýusup bilen biledi. Nikodim jemi agramy 2 put bolan garşyk mür bilen aloý alyp geldi. Ol ikisi İsa'nın cesedini getirip Yahudilaryň jaýlama adaty boýunça onu ýakymly isli ýağ sepilen kepene doladylar. İsa'nın haçy çüýlenen ýerine bir bağ bardy. Ol bağda heniz hiç kim jaýlanmadyk bir täze mazar bardy. Şol günü Yahudilaryň sabat gününe taýýarlyk günüdi. Şonuň üçin mazar golay bolan soň İsa'nın cesedini şol mazarda goýdular. Bu okap öwrenenlerimizde biz 2 sany adamy görýäris. Arimatiýaly Ýusup we İsa'nın ýanyna giýjäniň içinde baran meclisiň agdasy bolan Nikodim. Resul Yahya bular baradaky käbir maglumatlara ünsü çekýär. Ýusup İsa'nın şägirdi bolupdy. Emma irki wagtlarda Yahudilerden gorkup, gizlin anananlardan biridi. Nikodim hem İsa'nın ýanyna giýje baryp, ol bilen ýakyndan gürrüň edipdi. Onuň iman edenligi açyk aýdylmasa da, Nikodimiň bu eden hereketi we başga bir ýerde hem İsa'nın tarapynda bolup eden hereketi onuň hem gizlin bolsa da imanlydygyny bize görkezýär. Olarda İsa Mesih'e bolan çyn anamyň bolandygy üçin olar özleriniň anamyny uzak wagtlap gizlin saklap bilmediler. Wagty we pursaty gelende Ýusup bilen Nikodim Rebbi İsa Mesih'e kulluk ettiler. Ýusup bilen Nikodim bu wagt özleriniň ýigrenilmeginden, izarlanmagyndan, belki de beýik wezipesinden kowulmagyndan hem gorkmadylar we İsa Mesih'iň cesediniň jaýlanmak wezipesini berja etdiler. Olar baryp Pilatdan İsa Mesih'iň cesedini soradylar. İsa'nın iň ýakyn şägirdleri gorkup kaçıp gidipdiler. Bu wezipeni berja etmäge güýçleri we ýagdaýlary ýokdy. Ol şägirdleri gamgynlyk, gorku we umydsızlyk gaplap alypdy. Hudaý bolsa, bu wagt başta gizlin imanı bolsa da, soňunda Rebbe bolan söýgüsini we hormatyny görkezmäge milt eden Ýusup bilen
Nikodemi bu wajib işde ulanıpdy. İsa Mesih'in bir baý adam üçin niyetlenen bir mazarda jaýlanjakdygy peýgamberlik edilipdi. Bu peýgamberlige berjaý boldy. Arimateýaly Yusuf baý adamdy we bu mazar onun maşgalasy üçin. Emma ol onu Rebbi İsa Mesih'in jaýlanmagyna berdi. Nikodim bolsa 30 kilograma barabar gymmatbaha atyr ýysy ýaglary İsa Mesih'in jesedi üçin alyp geldi. Nikodim hem, Yusuf hem bu wagt İsa Mesih üçin öz awraýyny hem, emlägini hem orta goýup hyzmat etdiler. Çünki İsa Mesih'in gadyr gymmatyny bilýärdiler we Rebbine gulluk etmek we Hudaýyň maksady üçin ýaşamak wagtynyň gelendigini bilipdiler. Gadyrdan imanly doganym, belki de sen hem Yusuf we Nikodim ýaly İsa Mesih'e iman edip de bu imanyny gorkudan, başgalardan saklayansın ýa-da saklansın. Netijede Rebbe gulluk edip bilen därsin. Onun islegini berja edip bilýän därsin. Emma eger bize çyn iman bolsa, onda Yusuf we Nikodim ýaly gizlilikden çykyp Reb İsa Mesih üçin ýaşamaga mümkinçilik hemişe de bardyr. Eger bu senin isleň bolsa, onda Reb Hudaýdan batyrgaýlyk we güç we mümkinçilik sonra Hudaý elbetde jogap berer. İsa Mesih haçta iň soňky demini alyp jan berenne hemmesi berjaý boldy diýipdi. Hakykatdanna İsa Mesih'in yer yüzüne gelip Hudaýyň şöhraty we maksady üçin berjaý etmeli ähli zadyny İsa Mesih berjaý etdi. Bizim gutulmamız üçin, bereketlenmemiz üçin, Hudaýyň bize berjek bagtly durmuşyna ew bolmamız üçin hemmesi İsa Mesih'de berjaý boldy. Bizim çün kalbymyzda gözleýän bar zadymyz İsa Mesih'de berjaý bolýar. Sen ona iman edýärmisin? Amin.